Azatlygyň Lewapda kawarçysy geljek ýylyň ýanwaryndan başlap Tewitiň polisiýa bölümleriniň işgärleriniň köpçülikleýin işden boşatylmagynyň planlaşdyrylýanlygyny, ýüllerçe polisiýa işgäriniň işini ýitirmegine garaşylýanlygyny habar berýär. Hususan ýol gödäwçiligi we goraw bölümleriniň ofisierleri köpçülikleýin işden boşadylar. Olaryň arasynda pensiýa ýaşyna ýeten işgär hasken. Boşadylan ofisierleriň işleriniň Saparmurat Niýaz döwrüne bolşýaly harby gulluga çagyrlan eskerleriň üstüne ýüklenmek ähtimalygy hem ýokdar. Adamlar alym merimiň adalmagyna garaşýar diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Şu aralykda Türkmenistanyň kronikasy hem öz çeşmelerine salgylanyp, geljek ýylyň ýanwaryndan her vilayetde 300'e çenli polisiýa işgäriniň işden boşatylmagynyň planlaşdyrylýanlygyny habar berdi. Neşiriň çeşmeleriniň maglumatyna görä, ilkinji nowatda pensiýa ýaşyna ýeten polisiýa ofisierleri işden boşadylar. Açyk statistika maglumatlar elýeterler. Ýöne ýurdun ýol gödäwçiligi polisiýasyna pensiýa ýaşyna ýeten ofisierleriň sanynyň has köpdigi aýdylýar. Çeýlede bu ulgamda 25 ýyl işlän we serzant derejesi bolan adatça bölümiň nowatçysy ýaly ýeňil işlerde işleýän ofisierleriň ştat kemeltme düşürilmegine garaşylýar. Bundan başga Türkmenistanyň kronikasynyň habarçylary İçeri İşler Ministrligi institutuna alynýan studentleriň hem sanynyň azaldyljakdygyny habar berýär. Maglumat üçin aýdylsa, Biyokara kuzaýyna 18 kafedra işleýär we bulardan başga onuň ýanyna hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň hüner derejesini ýokarlandyrýan we ilki başdaky taýýarlyk okuwlaryny geçirýän okuw merkezi hem hereket edýär. Garaşly nesiriň maglumatyna görä, polisiýa işgärlerini taýýarlayan 6 aýlyk kurslaryň şol sanyny gulluk ýaragyny ulanmaga öwredýän kurslaryň hem ýapyljakdygy aýdylýar. Azatlyk bu maglumatlary resmi çeşmeler arkaly tasdikledik bilmedi. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň ýanwar-noýabr aralygynda edilen işleriň jemlerine bagyşlanyp geçirilen mejlisi öňde durýan ştat kemeltme barada hiç zat aýdylmady. Wikipediýanyň maglumatlaryna görä, Türkmenistanyň İçeri İşler Ministrliginiň gödäwçiligindäki polisiýa güýçleriniň hataryna takminan 25 000 adam bar. Bu edaranyň ýolbaşçylary 1990-njy ýyldan bäri ýygy-ýygydan köplenç açyk aýdylmaýan kemçilikleri sebäpli täzelenip durýar. Yerli synçylar soňky 30 ýyldaky 11 ministriň arasynda Foranberdiýew bilen İskender Mülükowyň öz wagtynda döwlet daşypdygyny iň ýakyn duran we soň has agyr jeza çeken resmiler bolanyny belleýärler. Ýatlasak, İçeri İşler Ministri wezipesinde iň köp saklanan we ahyrynda korrupsiýada aýyplanyp uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilen İskender Mülükow döwlet telewizionyasynda kellesi syrlan, el gannally ýagdaýda görkezildi. Ýogsa hökümetdäki seçmeniň azatlygy bu wakadan has öňünden beren maglumatyna görä ýokarsynaky bulutlar garalanan soň hem prezidenti dürli sowgatlar şol sanyny rawatly taýsanak bilen begendirip öz wezipe ömrüni uzatmagy başarypdy. İçeri İşler Ministrliginiň häzirki başlygy ýurtda 2017-nji ýylda turan korrupsiýa garmagalarynyň arasynda korrupsiýa garşy döredilen we soň İçeri İşler Ministrliginiň garamagyna geçirilen gullugyň ýolbaşçy hökmünde korrupsiýa garşy görülen çäreler barada beren hasabatlary bilen tanaldy. Ýöne synçylar onuň heminni Prezidentin kakasynyň adyny ýaşaýyş toplumuna dakmak, onuň işine we durmuşyna bagyşlanan müdey döretmek bilen öňkü minister Mülükow ýaly döwlet daşypdygyny yaranmakdan başga çäresiniň ýokdugyny aýdýarlar. İçeri İşler Ministrliginiň 11-nji ministri Mehmet Han Çakyýew Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň dekabryň başynda geçirilen mejlisinde Gurbanguly Berdimuhammedowa polisiýa işgärleri üçin Mälikguly Berdimuhammedow adynaky ýaşaýyş saý toplumynyň açylyşyna gatnaşanlyk üçin ýene bir gezek hoşarlyk bildirdi. Gurrun edilýän ýaşaýyş saý toplumy 20-nji noýabrda açyldy we Prezident Dawarydan çykyşynda döwletiň mundan beýlekde harby gullukçylaryň we olaryň başga agdalarynyň bagtyar durmuşyny üpçün etmäge
ulun sürecekdigini belledi. Hünärmenler Türkmenistanyň soňky ýyllarda ýakyn taryhyndaky iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini aýdýarlar. Emma Türkmen hökümeti kıyınçylyklary boyun alman milliardlarça dollara durýan guruluş taslamalaryny dowam etdirýär we işsiz galan adamlar barada edilýän arada hakynda maglumat bermeýär. Lewap vilayetinde döwlete değişli ençeme kärhananyň işgärlerine goşadyrnak içinde ykdysady krizis, mali yetmezçiligi sebäpli indi 3 ay bäri zähmet haklary berilmeýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 22 dekabrda Lewapdan habar berdi. İşgärleriň onlarçasy bilen söhbetdeş bolan habarçynyň tasdiklamagyna görä, häzirki wagtda Lewapyň dürli zawodlar, fabriklerinde işleýän 1500 goloy işgär zähmet haklarynyň öz wagtynda tölenmegi bilen bagly kynçylyklary başdan geçirýär. Olaryň arasynda Lewap Avto Trans kärhanasynyň ýük, awtobus we taksi sürüjileri, Lewap Avto ýollary guruluşy kärhanasynyň, Lewap vilayet Türkmenpagta we Pamyk egriji zawodlarynyň, haly fabrikleriniň, Transgat hojalyk edarasynyň öýlere hyzmat edýän bölümleriniň işgärleri we owa hyzmat kärhanalarynyň mehanizatorlary bar. Zawodlaryň, fabrikleriň we kärhanalaryň resmileri işgärleriň sentýabr, oktyabr we noýabr aýlary üçün aylyk haklaryny ykdysady krizis, mali yetmezçiligi sebäpli töläp bilmeýändiklerini aýdýarlar. Olar edaralaryň hasabynda pul ýokdugyny hem belleýärler. Resmiler fevral aýynda aýlyklaryň beriljekdigini hem wada berýärler diýip, agdalan kärhanalaryň birinde işleýän Lewaply işgär anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. İşgärleriň ençemesiniň sözüne görä, edara kärhanalaryň resmileri bu zawod we fabrikleriň eýetçiliginiň hususy taraplara berilmegine garaşylýan ýandygyny hem aýdýarlar. Ýöne bu barada jikme-jik maglumat bermeýärler. Resmiler telekeçileriň näme planlary bar we näme etjegi belli däl. Fevral aýynda kärhanalaryň ýapylmagy hem mümkin diýerler. Eger şeýle bolsa, onda işgärleriň aýlyksyz we işsiz galmagy hem gaty mümkin diýip Lewaply işgär aýtdy. Habarçynyň tasdiklamagyna görä, agdalan kärhanalaryň Farab, Däne we Çärjew etraplarynaky işgärleri zähmet haklaryny almak üçin her gün etrap häkimligine arş şikayet bilen ýüz tutýarlar. Etrap häkimleri ellerinden gelýän zadyň ýokdugyny tekrarlaýarlar diýip Lewaply işgär habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. İşgärleriň ençemesi aýlyk haklary berilmän soň, soňky aýlarda güzeran eklemek üçin prosentine pul kardalyp uly bergi edendiklerini hem belleýär. Şeýle-de habarçy Lewap vilayatynyň demir ýollary kärhanasynyň hem öz işgärleriniň 70%-ne goloýuny aýlyksyz zähmet ruhsatyna iýerendigini we olary indi 4-5 aý bäri aýlyk ýa-da maddi ýardym berilmeýändigini hem aýtdy. Karantin sebäpli tölewsiz zähmet ruhsatyna iýerilen bu işgärleriň ykwaly döwletiň ýadyna düşmeýär diýip, bu edaranyň adynyň efirde tutulmazlygyny soran bir işgäri habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk radiosy Lewaply işgärleriň aýlyklarynyň indi 3 ay bäri berilmezligi we käbir zawodlar, fabrikleriň hususlaşdyrylmak ýa-da ýapylmak ähtimalligi barada agdalan kärhanalardan kommentari alyp bilmedi. Bu barada Lewap vilayet we Farab, Däne we Çärjew etrap häkimlikleri bilen hem habarlaşyp, goşmaça maglumat alyp bolmady. Türkmenistan indi 4 ýyla golay wagt bäri ýiti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Bu döwrüň dowamında ýurtda ençeme iş ýeri ýapyldy. Ministrlikleriň we pudak edaralarynyň bir näçesi birikdirildi. Dürli edara kärhanalarda iş orunlary kemeldildi. Şeýle-de Adatlyň habarçylary ençeme edara kärhananyň öz işgärleriniň aýlyk haklaryny wagtynda töläp bilmeýändigini habar berdiler. Munyň bilen bir wagtda pandemiýa sebäpli girdilen karantin çäklendirmeleri sebäpli ençeme kärhanada işgärleriň tölewsiz zähmet ruhsatyna iýerilendigi barada hem habarlar bar. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ykdysady kynçylyklary we munyň bilen bagly kärhanalaryň hemde ilatyň ýüzbeýiz bolýan bökdünçliklerini açaçan boyun almaýar. Muňa derek hökümet maslahatlarynda ýygyderli ykdysady ösüş sanlary getirilýär. Türkmenistanda COVID-19 alamatly keseliň köpçüliklerini ýaýramagy dowam edýär. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, saglyk edaralaryny hastalar köpçüliklerini sinagdan geçirilýär. Köplenç koronawirusyň bardygy anyklanýar.
Ýurtda koronawirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmedik, häkimetler çäklendirmeleri hatam güçlendirýärler. Liwap vilayatynyň Inçe Ketel hastahanasynda näsaglaryň arasynda geçirilen barlygyň netijesinde 10 güniň içinde koronawirus keteliniň anyklanmagyna degişli ençime ýagdaý ýüze çykaryldy. Bu barada 23 dekabrda Azatlygyň vilayatdaky habarçylary gurrun berdiler. Olaryň sözlerine görä hastahananyň bir bölüminde 30-dan gowrak hastada COVID-19 tapylypdyr. Bu ýagdaý hastahananyň wekillerinden resmi derejede tasdikladyp bolmady. Lukmanlara koronavirus diagnozyny goýmak we bu kesel barada çaçan gürlemek gadagançylygy saklanýar. Anonim gürlen saglyk işgärleri häzirki wagtda ýurdun koronavirusyň ikinji tolkunyny başdan geçirýänligini, birinji tolkunyň tomut aýlarynda bolandygyny aýdýarlar. Lukmanlar keselçiligiň häzirki tolkunyň has güýçlüdigini, köp halatlarda öýküne zeper ýetirýänligini belleýärler. Azatlyň habarçylary COVID-19 ýurtda resmi taýdan hasap alınmasa-da has köp adamyň öz başda syna geçirmek üçin saglyk edaralaryna we medisina merkezlerine ýüz tutýanlygyny belleýärler. Synaglaryň bahasy 100 we 110 manat aralygynda. Ketelhanalarda adam köp şeýle-de köpçülük öýlerinde bejergalýar, ölüm ýagdaýlary hem bolýar. Meniň Aşgabatdaky dostlarym öýlerinde bir hepde bäri syrkaw ýatyrlar. Olar gruply adamlar we öýde gowy bejergalýarlar, ýagdaýlary gowlaşýar. Goňşymyň bolsa 70 ýaşly garyndaşy düýün ketelhanada aradan çykdy. Şuň şol garyndaşynyň 71 ýaşly adam sehem ýoguldy. Ondan öň bu jübidiň saglygy gowdy diýip Aşgabatyň ýaşaýjasy 23 dekabrda Azatlyga gurrun berdi. Bu aralykda paýtagtyň mekdeplerinde okuwa gatnaýan çağlaryň sany esli azaldy. Ýagdaý garaşylşyndan hem erbet boldy. Köp çağı keselçilik sebäpli karantin yglan edilmeýär, hiç zat bolmadyk ýaly okuw dowam etdirilýär. Klasyň 3-den 1 böleginden ýarsyna çenli öýde galýarlar. Käbirlerinde koronawirusyň simptomlary ýa-da keseliň özi bar. Mugallimler ýygyderli stressde okuw programmasy düýüp götür bodulýar. Sebäbi mektebe gatnamaýanlaryň köpüsi okuw programmasynyň ýygyda galýarlar diýip Aşgabatyň mekdepleriniň biriniň mugallimy adynyň agdalmazlygy şerti bilen gurrun berdi. Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurtda koronawirusyň ýokdugyny soňky gezek 13 noýabrda resmi derejede yglan edipdi we muny ýurt üçin üstünlük diýip atlandyrypdy. Muňa garamazdan häkimetler çäklendirmeleri güýçlendirmek bilen boldular. Ýurdun içinde ýygnançyklara, dabaralara we seýahatçylyga çäklendirmeler barha güýçlenýär. Nowatdaky çäklendirmeler hususan da ýaz çärelerine degişli boldy. Liwap vilayatyndaky habarçylaryň maglumatlaryna görä häkimligiň dilden eden buýrugy bilen ýaz üýşmeleňleriniň geçirilýän wagty saat 9-dan 11-e çenli çäklendirildi. Baryanlaryň sany bir gezekde 5 adamdan köp bolmaly däl. Bu düzgünler ölýänleriň sanynyň köp ölen wagtynda bolup geçer. Yerli gonumçylyklarda täze mazarlaryň sany köpelýär. Täze guburlaryň ençemesi öňünden taýýarlanýar. Mazar gazmak işiniň häzirki narhy hususan da Türkmenabaddaky zergär gonumçylygynda 1000 manada barabar. Şeýle-de Liwapda ýylatyň hereket etmegine täze çäklendirmeler giridildi. Hususan da 28 dekabrdan 1 ýanwar aralygynda mektep okuwçylaryna saat 20:00-dan soň daşary çykmak gadagan edildi. 31 dekabrda dukanlar 20:00-da işini bes etmeli boldular. Köpçülükleýin dabaralar ýatyrylýar, ruhyet köşküniň golaýyndaky esasy arça agagyň golaýyna barmak gadagan edildi. Azatlyk radiosy bu çäklendirmeler barada yerli häkimetlerden resmi düşündürüş alyp bilmedi. COVID-19'un öňüni almak çäreleri bilen baglanşykly sebetleriň arasynda giridilen seýahat çäklendirmeleri hem saklanýar. Ýurdun içinde seýahat etmekdiň saglyk şahatnamasy we seýahatyň maksadyny delillendirmek arkaly mümkin bolýar. Çäklendirmeler sebäpli köpleriň öz ýakynlarynyň jaýlanyşyna gatnaşyp bilmezligine getirdi. Türkmenistanyň kronikasy gararsyz neşriniň bellemegine görä, ýüridi bir komissiýa başga regionlara seýahat etmek isleýänleriň ardalaryna seredýär. Seýahat ruhsatyny diňe ýakyn garyndaşynyň ölümü bilen baglanşykly alyp bolýar. Munyň üçin tasdikleýici resmi namalar bolmaly. Şol sanda adamyň ölümü hakyndaky şahatnama ýa-da geňeşligiň beren resmi namasy talap edilýär. Emma mesele komissiýanyň dokumentlaryň asyl nusgasyny talap etmegine degişli şeýlelikde resmi namany poçta ýa-da ynamdar biriniň üstü bilen awtologda iýermeli bolýar bolsa adamlaryň köplenç jaýlanyşa giza galmagyna getirýär.